أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar, Allahu tebaraka we taala nobatdaky juma gününde mübarek Ramazan aýynda edýän we etjek taat we ybadatlaryňyzy, dua dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, Allah rızasy üçin ylgap, Allah rızasy üçin ýaşap, Allah rızasy üçin halala ýapyşyp, Allanyň närzalygyndan gorkup, haramdan gaçýan bendelerden aýlandyrsyn. We netijede Kyýamat mahşer gününde sogap ýaryşynda öňde bolanlardan ýazyp, rahmet eýläp, razy bolup, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlesin. Hormatly musulman doganlar, Allahu tebaraka we taalanyň aýat-y kerimelerinden Pygamber aleýhissalatu wessalamyň bizi iki dünýä bagta ertjek sünnetlerinden, hadyslaryndan rowaýatlar bilen wagyz-nesihat edilýär. Şol wagyz-nesihatlaryň bereketli bolmasy ol wagyz-nesihatlaryň wagyz-nesihatyň gyzykly ýerine ýetirilmekligi däl. Ol wagyz-nesihatyň bereketli bolmasy şol wagyz-nasihaty diňleýän adamlaryň şul metjitden çykandan soň şol aýdylan aýat-y kerimeleriň hökümlerine, aýdylan hadyslaryň, sünnetleriň hökümlerine boýun bolup durmuşda oňa amal etmesi. Amal edilmeýän ylym bir sönmejek bolup, ýaňy-ýaňy sönjek bolup, söner-sönmez bolup, gatyrak ýel bolsa sönäýjek bolup duran şeme meňzär diýipdir Pygamberimiz. Şonuň üçin bir gaýrat sarp edip, wagyz-nesihat edilýäni, sogaplar gat-gatyna ýazylýan aýynda şol wagyz-nesihatlardan eşiden, öwrenen zatlaryňyza amal etjek boluň inşallah. Oňa wagyz-nesihat gidip duran wagtynda bir-biriňiz bilen gürleşmän, azap edip aýdyp berýän adama yhlas bilen hem diňlemäni başarmaly we şoňa-da durmuşda amal etmäni başarmaly. Inşallah şolardan bolarsyňyz diýip umyt edýäris. Hormatly musulman doganlar, Allahu tebaraka we taala biz insanlara dört sany jöwher beripdir. We şo dört jöwheri-de goramaklygy buýrupdyr. We şo dört jöwheri ogurlaýan-da, ogrynam bize sanap beripdir. Dört sany jöwher Pygamber aleýhissalatu wessalamyň hadyslaryna görä, birinjisi akyl, ikinjisi iman, üçünjisi ýagşy amal, dördünjisi-de utanç, haýa. Indi biziň şul dört sany bahasyna ýetip bolmaýan, dünýe maly bilen satyn alyp bolmaýan dört sany jöwheriň-de şu dünýede her bir zadyň ogrusynyň bolşy ýaly, şol zadyň-da ogrusy bar. Akylymyzy ogurlaýan zat näme? Akylymyzy ogurlaýan zat gahar-gazap eziz jemagat. Adamyň gahary geldimi, oňa eýerip bilmedimi, ol adamyň akyly ýokdur. Çünki gaharyna eýeren adam akylyny pikirlen. Akyl diýilýän zat söz berýär. Gahar geldimi men çykaryn diýýär. Ta şo gahar çykynça men girmerin diýýär. Iman aýnan şonuň ýaly. Çünki gahar gelen wagty akyly işlemän, imany saglam bolmanlygy üçin adam gahar gelende erbet işi edýär. Sögäýýärmi, birini öldüräýýärmi, uraýýarmy? Eger akyly ýerinde saglam işläp dursady, onda ol gaharynyň ýerini gahar bilen akyl ikisi bir ýerde durup bilmeýär. Gahary, gahar diýilýän zat ýerbe-ýer ulanyp bilýän ýegana Allah jelle jelaluhu. Şonuň üçin-de gaharyň geldimi? Wala hawla wala kuwwete illa billah. Ýagny ýokdur hiç hili howul ediljek, gorkuljak zat we ýokdur hiç hili güýç-kuwwatly zat illa meger Allahdan başga. Illa billah. Şonuň üçin gahar diýilýän zat, zatdan nämäni goramaly? Aklymyzy goramaly eziz jemagat. We ikilenjisi-de iman. Allaha bolan ynanjymyz. Allaha bolan imanymyzy goramaly göripçilikden. Bir musulman özge bir özünden başga musulmanyň ylymy artsyn, baýlygy artsyn, abraýy artsyn, şoň şärigi bolmaly. Şoňa begenmeli. Şonuň hasam abraýly bolmagyny, hasam ylymynyň artmagyny, nämesi özünden artyk bolsa şoňa göripçilik etmeli däl. Göripçilik etdiňmi, ol göripçilik edýän adamyň imany zaýyfdyr, hatda ýokdur diýen alymlar-da bar. Çünki Pygamber aleýhissalam aýdyp otyr näme? Öz özüňe özünden özge musulman doganyna göripçilik edýäniň imany zaýyfdyr, imany gowşakdyr diýdi. Diýmek, göripçilik etmeli däl. Özüňden özgä Pygamber aleýhissalam näme diýýär? Eger özüňde iki sany bir zadyň bar bolsa diýýär, şol iki sany zadyň Haýsy bolsa birini, aý bolýa-la mende ikile şu, ikisi maňa gerek däl, birem bolýa, birini bir musulman doganyna sowgat edeýin diýýän bolsaň diýýär, şu iki sany zadyň özüňe artyk göreniňini birini sowgat etjekde, şu iki zadyň haýsyny özüňe ýakyn, haýsyňy özüňe gowy görýän bolsaň, şony sowgat et musulman doganyňa. Ýagny musulman doganyňy özüňden hem eziz gör diýdigi şo pygamber aleýhissalamyň. Başga-da bir hadysynda aýdýar, Siziň diliňiz özüňize däl, musulman doganyňyza has haýyrlyrakdyr diýýär. Ýagny sen özüň hakynda dileg etseň Allah jelle jelaluhu inşallah kabul eder. Ýöne özge musulmanyň aladasyny edip dileg etdiňmi Allah Taala söýe-söýe kabul eder diýýär. Şun agzy bire Taňry bir, agzy alanyň Taňry bir diýýär türkmen aga. Özüňden özgäň dilegini edip, özüňden özgäň aladasyny etseň, agzybirligiň nyşany näme şo? Allah Teala meleklerine, perişdelere buýrar diýýär. Baryň şol bende özünden özge musulmany alada edip menden şoň haýyrsyny, haýyr tarabyna doga edýär. Baryň şol özüne näme dilemeli pursat berilende özüne dilemäne ýadyndan çykarjak zady bar bolsa, şu ýadyndan çykarjak zadyna çenli beriň diýip aýdar diýýär. Şonuň üçin özüňden özgäni söýmeli, özüňden özgä hormat goýmaly. Şonda Allah jelle jelaluhu saňa hormat goýar. Üçünji utanç haýa. Utanç haýany ogurlaýan zat eziz jemaat nefsjeňlik, nefsiňe uýmaklyk. Eger bir adam nefsine iň bolmanda sofranalyňda göräýiň bir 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 saçagy bezäp myhmançylyga çagyrsa, şo taýda nebsiňe uýup hasyrdap nebsiň bilen bolup iýip içensiň, eý bu utançsyz-aý nähili-aý diýýändirler. Indi durmuşda-da şonuň ýaly, söwdada-da her bir zatda şonuň ýaly. Nebsiňe diňe ylymda uýmaly, ýagny artyk ylym aljak bolup, oňa-da amal etjek bolmaly. Galan zatda bir-biriňe basdaşlyk edip, nebsiňi Nebsiňe hakim çykyp bilmän, haramam bolsa garaman, halalam bolsa ol seljermän, ýöne baýajak bolup ýa bir zadyň artdyrjak bolup nebsiňe uýduňmy, utanç-haýany gidirýändir diýýär. Şonuň üçin nebsiňe-de hakim çykyň diýýär pygamberimiz. Dördülenji jöwher, ýagşy amal eden haýyr-hasanatlaryňy ogurlaýan zat. Haram işi edip bilmeseňem şol haram işe höweslenmek we ýa haram iş edýän adamlaryň ýanynda olaryň edýän haram işi hamala haram däl ýaly biperwaý bolup oturmaklyk bar eden haýyr-hasanat sogaplaryňy biderek edýändir diýýär. Meselem üç-dört sany oglan arak içip otyr, ýa zyna edip otyr, Zyna diýip hökman ýatym turumy däl, şondan bäri soňy şoňa eltýän hereketler edip otyr. Sen-de musulman adam, namaz okaýan adam, gülümsiräp it ýylgyryşyny edip ýanyna suwumsyrap oturmaly däl. Eý doganymyz, şunyň ol haram. Şul zady Allah Taala katan Kur'an-y Kerimde haram etdi diýip aýtmaly. Etdirjek bolmaly şo halal zada ýapyşdyrjak bolmaly. Bolmadyň şo taýdan ýerini täzelemeli. Gaýtmaly. Allaha boýun bolmaýanlaryň ýanyna hamala, Hä, Allah görýäňmi, seň etme diýeniňi edip otyrlar diýip, gülki esnasynda duran ýaly bolmaly däl. Berk tutýan takwa alymlar muny näme diýipdir? Arak içýäniň we ýa zyna edýäniň we ýa doňuz etini iýýän, Allanyň katan haram edýän zadynyň ýanynda biperwaý bolup duran adam, şuny doňuz eti iýýän doňuz etiňiz haramdyr, içýän aragyňyz haramdyr, şu edýän zynaňyz Haramdyr şu oýnap oturan azat oýnuňyz haramdyr diýip aýtman biperwaý şoňa eý edýäraý diýip bolmany içindenem ýigrenji görmän gezýän adam heleý talapdyr diýýär. Näme üçin beý diýýär? Allanyň buýrugy emri maruf nehy anil münker dämi? Namaz buýruk bolşy ýaly, oraza buýruk bolşy ýaly, zekat buýruk bolşy ýaly, haja gidip gelmek buýruk bolşy ýaly, aýnan şonuň ýaly emr-maruf etmek, ýagny gowulyklary edýän halal işiňe Allah Tagalanyň halal gören zadyna adamlary çagyrmaklyk we Allanyň haram eden zatlaryndan hem adamlary gaýtarmaklyk farz saňa. Şuny etmediňemmi, Allanyň buýrugyndan boýun gaçyrdyň-da. Ýöne ol talak o daim talak däl. O diýýäni jeza görnüşinde diýilýär. Allah'ın ona toba edip bir nikahyny täzeledeniň bilen bitýär. Allah'ın ona iki bolup toba edeniň bilen bitýän talak ol inşallah. Şonuň üçin şol zatlara barmajak bolmaly. Musulman adam her bir gynanmaly Allah'yň närza bolan zadyny edinende we şony edýänlere gynanmaly. Musulman adam hergiz begenmeli Allanyň halal eden zadyny edibilýänligine we özgeleriň şony edýänligine. Allanyň razy boljak zadyna razy bol, närza boljak zadyna sen-de närza bol. Ve ma halaktul jinne vel insa illa liya'budun. Ýaratmadym ynsanlary we jynlary men illa ybadatdan başga zat üçin. Ýagny men ynsanlary ybadatdan başga zat üçin ýaratmadym. Ýaradanda ynsanlary we jynlary ybadat üçin ýaratdym diýýär. Bes sen-de ybadat üçin ýaradylan bolsaň, ybadat diňe namaz bilen ybadady gözleme. Şonuň daşyndaky takwalykda gözle. Bu günki wagzymyz inşaallah eziz jemaat gysga bolsa-da bizi her ýer utandyrýan we eý agyz etli adama meňzänagaý, namazly adama meňzänagaý, nähili adamaý diýdirýän gahar-gazap dogrusynda inşaallah haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýän. Sen adamlar hamala dogrudanam musulman adam däl ýaly agzyna gelenini gahary gelse sögäýýär. Özümizde-de bir ýalňyşlyk bilen bolaýýan zat. Başardygymyzça amal etjek bolmaly, başardygymyzça Pygamber aleyhisselam ýaly Geçirimli boljak bolmaly. Bir gün Pygamber aleyhissalatu vesselam sahabalaryna sorady diýýär. Mä ta'udduna sur'ata fikum? Ýani siziň araňyzda kimi siz diýe öz araňyzda kimi pälwan diýip hasap edýäňiz diýýär. Sahabalar jogap beripdirler. Kalu aýtdylar sahabalar ellezî la tusr la tusri'uhu rijal. Ýani erkekleriň arasynda özünden özge erkegi ýeňip bilýän bir dogumly pälwan, ana şol pälwandyr ýa Resulullah diýdi. Pygamberimiz ýok diýipdir. Oňa pälwan diýlen-a. Aýtdy diýýär Pygamber aleyhisselam. Lä, ýok, ol däl, araňyzda mert bolan, batyr bolan däl, mert adam. Welakinnehu'llezî ýemliku nefsehu indel gazab. Ýagny, ýok, hakyky pälwan gaharlanan wagtynda nefsine eýe çykyp bilýän, gaharyny köşeşdirip bilýän adam pälwan adamdyr diýipdir. Muňa mysal, dört çarwallaryň dördünjisi Hazreti Ali kerremallahu wejh radiyallahu anh bir gün bir jihatda, bir uruşda, söweşde, watan söweşinde bir kafir bagyrtlap aldy diýýär. Kafir öldürmeden seni öldürjek. Öldürmeden seni öldürip sen watanyňa, aryňa, namysyňa eýe boljak. Bagyrtlap aldy diýýär. Allah rızasy üçin öldürmeklik niýetine gylyjy bokurdagyny goýýar. Içaly gylyjyny hereket etse ölýärdi bu kafir. Şol wagtda Hazreti Aliň ýüzüne tüýkürip goýberýär. Ýaňky kafir. Daşyndaky ýaraly ýatan sahabalar, urşy bilmän ýaraly ýatan sahabalar muny görende kellesine şu pikir gelýär. Hazreti Ali bu adamyny, bu kafiri kafir bolany üçin Allah rızasy üçin öldürjek bolup durdy diýýär. Uzyn pikir däl bu. Şu mgnowenny sekundyň içinde bolup geçýän pikir şu. Emma bu kafir Alyň ýüzüne tüýkürdi. Indi tomaşa garaşýar. Öň kafir diýip öldürjek bolup durdy. Indi ýüzüne tüýkürdi. Param-parça eder häzir, bölek-büçek eder diýip kellesine getirýär bu sahaba. Emma Hazreti Ali razyýallahu anhum we radu anh ýerinden turýar-da ötägit diýip goýberip goýberýär kafiri. Gün gelýär ýaňky sahaba soraýar, Ýa Ali, pylan gazawatda sen pylan kafir şeýdip goýberipdiň, kafir bolany üçin öldürjek bolup durduň, ýüzüňe tüýkürdi, goýberip goýberdiň, nämäň hikmeti bar munda? Ýüzüňe tüýkürdi, nejasatyny tüýkürdi, kafiriň tüýküligi bir nejasat dälmidir? O nämä goýberdiň diýende, Hazreti Ali aýtdy diýýär, Eý doganym diýip diýýär, kafir, kafir diýip Allah ryzasy üçin öldürjek bolup durdum diýýär. Emma kafir doguldy ýüzüme tüýkürende meň öz şahsy gaharym geldi diýýär. Şahsy gaharym üçin kafir doguldy elimi galdyrman diýip aýtdy diýýär. Ýani Pygamber aleyhissalatu vesselam sünneti-de kim bolsa bolsun ýamanlyga ýagşylyk etmek, zulm edeniň günäsini geçmek Resulullahdan sünnet dämi? Şo sünneti ýerine ýetirdi. Pygamber aleyhisselam şo sünnetini ýatlady diýýär. Men diýýär, Allah ýatdan çykardym diýýär. Öz gaharym geldi ýüzüme tüýkürenligi üçin diýýär. Şonuň üçin men oňa el galdyrman diýip aýtdy diýýär. Hop, gaýta şonuň hidaýetini diledi diýýär. Pygamber aleyhissalatu vesselam ýene bir hadis şerifinde aýdýar, Hazreti Abu Hurayra radıyallahu anh rowaýat edýär bu hadisi, Leýse şedidu bis-sur'ati, innema şedidu allazi yemliku nefsehu indel gazab. Ýani Güýçli adam göreşde garşydaşyny ýeňen adam däldir. Hakyky güýçli adam gaharlanan wagty gaharyny ýuwdup bilýän adamdyr diýip Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdyp geçipdir. Şonuň üçin eziz jemaat bu hadyslardan biz nämäni öwrenmeli? Allahu Teala Pygamber aleyhissalatu vesselama Ali Imran surasynyň 134-nji aýatynda-da belläp geçýär, aýdýar. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu okajak aýatymyz jenap Ali Imran surasynyň 134-nji aýaty gaharlanan wagtynda gaharyny ýuwdup bilýän adamlaryň, özünden özge musulman adamyň, özünden özge adamy bir zat. ýamanlyk edende ýamanlygyň garşysyna ýagşylyk edibilýän adamyň, zulm edeniň günäsini geçip bilýän adamyň gowudygyny Allah Taala Allah Jelle Jelaluhu Allah bolup öwýär Kur'an-ı Kerimde. Şonuň üçin gaharyňy ýuwutmaklyk diňe pygamberimiziň sünneti däl eziz jemagat. Gaharyňy ýuwutmaklyk Allah Tagalanyň-da Kur'an-ı Kerimde öwen zady. We aýdýar Kur'an-ı Kerimde Ellezine yunfikune fi's-serra'i ve'd-darra'i ve'l-kâzimîne'l gayza ve'l-âfîne anin-nâs vallahu yuhibbul muhsinin. Ol dogry, ol şeýle bir adamlar ki, takwa adamlardyr, bollukda-da, darlykda-da, ýagny hemme zady bar wagtynda-da, baý wagtynda-da, abraýly wagtynda-da, garyp wagtynda-da, abraýly-abraýsyz wagtynda her bir wagtda Allah üçin harç edýän adamlardyr diýip. Gaharlaryny ýuwdarlar we ynsanlary bagyşlarlar. Allahu Teala-da gowy hereket edýänleri söýýändir. Näme diýdi? Kyn gününde-de, gowy gününde-de Allany ýatdan çykarman, Allah üçin ýogam bolsa sarp edýän, şu Allah üçin hereket edip harç edýän adam, Allah üçin jan edýän adam, yzyndanam Sanaýa, bir-biriniň günäsini geçip bilip, gaharyny ýuwdup bilýän adamlar diýýär. Ana, şolar gowy adamlar, takwa adamlardyr diýýär. Allah Taala şolardan razydyr diýýär. Şonuň ýaly hereket edýänlerem söýýändir Allah Taala diýip, Allah Taalanyň özi Kur'an-ı Kerimde aýdýar. Pygamber aleyhissalatu vesselam bir gün bir hadis-i şerif aýdýar. Sahabalaryny üýşürip we şu hadis-i şerifi aýdanda-da Pygamber Pygamber aleyhissalama sahabalar bir sorag berýär. Şu aýdan hadisine bagly berlen soraga jogap berende şu aýaty getirip diýär Pygamber aleyhissalatu vesselam. O hadis näme? O hadis şeýle. Meniň ümmetymdan kyýamat ahyra çenli 40 sany öwliýa adam, hemişe Allah Taalanyň dosty, öwliýa diýmek, pir diýmek, takwalygyndan ýaňa Allah Taala özüni söýdürip, näme diýse bolup duran pir adam. Ýagny Allah Taalanyň söýen bendesi. Allah üçin hemişe halala ýapyşyp haramdan gaçýan adam, gije ha gündiz we Allahny zikr edip agzyndan Allahny düşürmeýän zikirden hiç gafyl bolmaýan adam. Şuňa pir diýilýär, öwliýa diýilýär. Allahnyň dosty. Meniň ümmetimden kyýamat ahyra çenli 40 sany öwliýa bolar diýipdir we kyrklygyndan şolar hiç haçan azalmaz diýipdir. We 500 sany ýagşyzada gowy adam bolar diýipdir. We şu 500-si 500-lüginden azalmaz diýipdir. Kyrkysyndan biri azalyp dünýeden gaýdaýsa 500 sany ýagşyzadaň biri pirdirlik derejesine ýetirilip kyrkyň 39-y kyrka dolarlar we 500 sany ýagşyzadaň biri indi pirlige ýetişdirildi dämi bir biri kyrka dogrulandy dämi o bir wepat eden ýerine 499 bolup galýar. Oň ýerine normal şerigatda, tarykatda gezip ýören gowy adamlardan birini o 490-y 500, 500 ederler diýýär. Netijede şu azalmaz diýýär. Onda sahabalar sorady diýýär, Ýa Resulallah, ol 40 sany öwliýä kyrklygyndan azalmaýar, ol 500 sany ýagşyzada 500-lüginden azalman, şolar yzy üzülmän doluny berilýär. Olar artykmaç namaz okaýarmy? Olar artykmaç oraza tutýarmy, artykmaç zikir edýärmi, Kuran okaýarmy, nämesi artykmaçdy olar şonuň ýalak diýip, sahabalar pygamberimizden soraýar. Şonda Resul Allah şu aýat bilen jogap beripdir. Wal kaziminal gayza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Şu aýaty aýtdy-da düşündirmäne durdy. Olarda üç sany häsiýet bar diýipdir. Şu üç häsiýet pygamberlerde tapylýan häsiýetdir diýip aýtdy diýýär. Birinjisi, ýamanlyga ýagşylyk edip bilýän adam. Ikilenjisi, bir zulm edende, şony öýke-kine saklaman, şu zulm edeniň günäsini geçip, tersine ol zulm eden zalymyň özünden özgä zulm etmezligi üçin, Eý Allahym, bu adam şeýtana özüni owsuny beripdir. Şeýtana aldanypdyr. Bu bir ynsan, entek ölmändir, janyny almansyň. Bu adamyny afu eýle, günäsini geç we adyr ýüregine bir hidaýat ber ki, menden özgä ýamanlyk etmesin, özi gowy adam bolsun diýipdir. Şonuň üçin gargamaklyk musulmanlarda halanylmaýar eziz jemagat. Bak şu diliňden çykdymy, diliňden çykyp bir zat kabul boljak boldumy? Şu gowusyny diý, gowusy kabul bolsun. Bir adam artyk gowy bahaýanly bilen jübiňe näme düşýär? Sen jennete düşýäňmi? Şonuň üçin. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň sünnetini, ahlagyny ýaşasakmy, zulm edeniň günäsini geçirer. Pygamberimiz aýtdy diýen, ýamanlyga ýagşylyk edibilen edibilýän adamlar, ikilenjisi-de olar zulm edeniň günäsini geçibilýär. Üçülenjisi-de olar baý bolsa baýlygyndan, alym bolsa ylmyndan jomartdyrlar diýdi. Eger baýlygy hiç haçan garyba baýlygyny yslanmaz, şu Allah Tagalanyň garyplyk bilen synag edýänlerine sahylyk bilen sadaka berer, zekat berer, sarp eder ýörer diýipdir. We Allah Tagala olaryň sahylygy üçin hiç haçan baýlygyny kemmez şolaň diýipdir. We ol şeýle bir adamlar ki, alym, Allah Tagala ylym nesip edipdir olara, dünýewi bolsun, hala dini bolsun tapawudy ýok. Özünden özge adamlara bilýän ylmyndan dadyrýan adam, şu şeýledir diýip bilýän zadyny özünden özgä öwretmäni jan edýän adam, ana olar şonuň ýaly adamlardyr diýip. Ine eziz jemaat. Şonuň üçin bu ýa aýat-kerimeni okap, Allah Taala da aýdýar ki, Kur'an-ı Kerimde zulmedeniň günäsini geçip bilýän, ýamanlyga ýagşylyk edip bilýän adam we barlykda-da, ýoklukda-da, garyp bolsam, baý bolsam Allah üçin harjaýan. Beý diýdigi hemişe Allah Alymam bolsa, baýam bolsa Allah üçin sarp edýän diýdigi şu aýat-i kerime. Ine biz-de eziz jemaat şonuň ýaly boljak bolmaly. Şonuň ýaly boljak bolmaly. Magtymguly atamyz ýaş wagtynda ýaşuly adamlaryň arasynda bir hakykaty aýdypdyr. Ylmyna doly amal edibilmeýän ýaşululara bi ýakmandyr. O gelip şikaýat edipdirler Azady atamyza. Eý Döwletmämmet Azady ahunjan, bir şikaýadymyz bar, näme şikaýadyňyz bar? Ogluň Magtymgula bir çallak çalsaň, gamçylaýsaň diýipdirler. Hä näme edipdir ol? Düşünjesi dünýewi bolupdyr, edepsiz bolupdyr, aý pylan edipdir. Görip adam tapyberýärler. Onda bolýar diýipdir. Gamçylamaly bolsam siziň gözüňiziň öňünde gamçylajak. Ol Azady bor diýipde soňam ondan biz ýokkagam sözünde durmady, urmandyr öýdýän diýmäň diýipdir. Turmakalar garaşmandyr ol adamlar beýdir. Turmakalar oturyberiň diýipdir-de Azadyny derhal çagyrdypdyr. Magtymguly atamyzy. Ýaş oglan onda gelipdir, Atajan lebbeýk diýip boýun urup duran Magtymguly atamyz. Otur oglum diýipdir, oturypdyr. Seň içiňden şikaýat bar, düşünjäň bir dünýewi bolupdyr, edepsiz bolupsyň diýýärler. Saňa bir şallak çalmaklygymyz, gamçylamaklygymyz gerek diýýärler. Diýse, Magtymguly atamyz sesinem çykarmandyr. Arkasyny öwrüläýe-de köýnegini çekipdir. Ine kakajan arkam diýipdir. Gamça laýykdygyna öýdemok, ýöne atamsyň, laýyk görseň ýalňyşyp bilerin, ýalňyşan ýerim bolubiler, ine arkam diýipdir. Arkasyndan köýnegini çekäge-de, kellesinden tutup şeýdip öwrüpdir-de, Otur oglum diýipdir. Men häzir saňa üç sany sorag berjek şu adamlaň ýanynda, senden şikaýat edýän adamlaň ýanynda. Şu üç soragyma jogap ber diýipdir. Sen gamça laýykmy, ýa başyňdan sypap berekella oglum gidiber diýmäne laýykmy, özüm çözerin diýipdir. Ber soragyňy kakajan diýende, Magtymguly atamyza Azady atamyz diýipdir. Eý oglum diýipdir. Birew gelip saňa bir ýamanlyk edäýse diýipdir. Sen şu ýamanlyk eden adama näme edersiň diýipdir. Magtymguly atamyz Kakajan diýipdir, başarsam şu ýamanlyk eden adama ýagşylyk ederin diýipdir. Oglum saňa ýamanlyk etse ol bolubersin diýipdir. Pygamber aleýhissalamdan sünnet özüň öwretdiň diýipdir. Pygamber aleýhissalamdan sünnet diýipdir. Bak, şu hadysy şo mahal bilýär. Ýaş wagtynda. Ikilenji soragym diýipdir. Oglum, geläge-de biri saňa ýüregiňe batybyrak, has degnamaňa degibräk ýamanlyk edäýse, sen şuňa näme jogap berersiň diýýär. Magtymguly atamyz aýtdy diýýär. Kakajan şuňa-da ýagşylyk ederin diýip aýtdy diýýär. Günäsini geçerin, ötä giderin diýýär, ýagşylyk ederin diýýär. Onda aýdýar, Üçülenji soragym oglum diýýär. Eger biri geläýse saňa duşman bolar derejede o gadar erbet ýamanlyk etse, şoňa näme jogap berersiň diýende, Magtymguly atamyz bir ýyrşşerip bir ýylgyrypdyr. Kakajan diýipdir. Näçe ýamanlyk etse edibersin, men başarsam şoňa-da ýagşylyk ederin diýip diýýär. Pygamber aleýhissalamdan sünnetdir, özüň öwretdiň diýip şu hadysy aýtdy diýýär. Onda Magtymguly atamyz, Azady atamyz aýdypdyr, Eý, oglum, men düşünýän diýipdir. Bir saňa gelip ýagşylyk etse, senem aý, sag bolsun, saňa ýalkasyn aýdyp, ýagşylyk eden adam begenýän-de ýagşylyk etse. Senem gidip oňa, Eý, sen maňa ýagşylyk etdiň, menem saňa ýagşylyk edeýin diýip, ýagşylyk edýäň. Men oňa düşünýän diýipdir. Ýagşylyga ýagşylyk düşnükli zat. Men düşünýän oglum diýipdir. Ýamanlyk eden adamyň günäsini geçip goýbermäne-de düşünýän. Aý, bolýar-la, Allah günäsini geçsin. Bilýän däldir, ýalňyşýandyrlaý, şeýtany özüni aldaýandyr diýip, üns bermän ötä geçme, oňa-da men düşünýän oglum diýipdir. Ýöne düşünmen, düşünýär. Ogluny gürletjek bolýar. Düşünmedim, oglum. Ýamanlyk eden adama ýamanlyk etse öýke-kine etmeli, iň bolmanda günäsini geçip, ötä gitmeli başarsaň. Ýöne sen baryp ýene oňa ýagşylyk etmeli, muňa nähili düşünmeli diýse, Atajan diýipdir, atasyna öwreden günäkärlerden bolmaýyn, ýöne soragyňa jogap bermek wajyp. Ýamanlyk bir ýanyp duran otdur diýipdir. Ýamanlyga ýamanlyk bilen jogap bersem, oda odun goşdugym bor, ot güýjär, alawlar diýipdir. Ýagny ýamanlyk etdi diýip, senem ýamanlyk ediberseň, olam ýene ýamanlyk etjek bolup, senem ýamanlyk etjek, duşmançylyk güýjär diýdigi-de, duşmançylygam otdur-da dowzaha eltýän. Ýagşylyk bir ýagmyr mislidir, ýagyş mislidir. Eger ýamanlyga ýagşylyk etsem, oda suw guýan ýaly bor, ol duşmançylygy öçürer. We Hazreti Ymam Agzam Sufi rahmetullahi aleýhiň bir kiçiräjik taryhyny ýatladaýyn size. Bir gün Hazreti Ali, Hazreti Ymam Agzam Sufi rahmetullahi aleýh bir ýerden gelýär diýýär. Öňünden bir adam çykypdyr, gaharjaň adam eken, özi-de aýýas eken, çala içgili eken, şerapdan birazjyk doýgun eken. Hazreti Ymam Agzam Kufa rahmetullahi aleýhiň öňünden çykýar-da, agzyndan geleni diýip, ýakasyndan silkeläp, Ýamanlyk, şundan beter ýamanlyk zulum barmy? Sende ýok, mende ýok, tanamaýan adamsyna, aý, şula ejizräk öýdýän, şula mollarak öýdýän, molla adam ýumşagrak bolýandyr diýip, agzyndan geleni diýip, elini galdyryp urup goýberýär. Üstüni-başyny kakýar-da, Bolduňmy doganym diýýär. Bagyşla öleňde günäkär boldum diýip, tanamaýan adamsyndan ötünç sorap ötägitdi diýýär. Öýüne howlugyp bardy-da diýýär, bir sebediň içinde näz-nygmat öz satýan zadyndan almamydyr, hurmamydyr, erikmidir, şunuň ýaly näz-nygmat bar diýýär. Şuny aldy diýýär, bir geýmedigem täzeje dony bardy diýýär. Bir onda-munda gerek bolsa diýip aýryp goýanynda-da puly bardy diýýär. Şu üçüsini aldy-da, ylgat diýýän adamyň yzyndan ýetdi diýýär. Bu adam Hazreti Ymam Agzamy görende hek bula ar almana gelýär öýdýän diýip bir heder edende görse bu adam Hazreti Ymam Agzam ýylgyryp gelýär. Gelýär-de doganjygym diýýär, sen maňa ýamanlyk etdiň sag bol diýýär, ýamanlyga ýagşylyk etmeklik üçin diýýär, biri saňa ýamanlyk etmekligi gerek diýýär. Sen maňa ýamanlyk etdiň bu adamçylyk bilip bolmaz, ýamanlyk edip urup durkaň-da gaharlanyp sögen bolsaň ýa gaharlanyp gaharyň çykan bolsaň bagyşla gör diýip, beter adamkärçiligi görkezip, Ine, şunam geýersiň diýip, soraman egnine geýdirip, munam ine, iýersiň ajygsaň diýip, sebetdäki näz-nygmaty berip, bu jaýky pulam eline gysdyryp, ine bir gerek-ýaragyňa ýarar diýip, eline gysdyrypdy. Köp sag bol diýip, yzyna ötägitdi diýýär. Şu adam eden ýamanlygynyň garşyna edilen ýagşylykdan utanyp, hemen wagtda toba etdi diýýär, ötünç sorap, sopusy boldy diýýär. Bu güýçli alymlaryň biri bolup ýetişdi diýýär. Ana, ýamanlyga ýagşylyk etmekligiň berekedi eziz jemagat. Şonuň üçin hele-hele Ramazan aýynda Resulullaha meňzäýliň we Resulullahyň ahlagyny öwrenip, onuň ahlagy bilen ahlanaýlyň, ahlaklanaýlyň eziz jemagat. Allahu Tealanyň razy bolan zadyny edip erbetlige ugran ýok. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň sünnetini ýerine ýetirip erbetlige ugran ýok. Ýetse ýetse bu dünýede-de, o dünýede-de saadete, bagta ýetýändir. Şonuň üçin iki dünýe bagta ýetirýän ýoldan aýrylmalyň. We ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahu ekber. Eziz jemaat, farz namazlaryny bilersiň. Farz namazlaryny aralygynda boş ýerler galýar diýýär. Asasy gatda haýyş edýän aralygynda boş ýerler goýmaweriň we farz namazynda duraňyzda aýaklaryňyzyň uçlaryna dykgat edeweriň.